bölümini gutardyk. Indi ikinji bölüm galdy. Indi bu gün indi Bähmen aýy girdi. Şu gün Bähmeniň näçesi? Eger bilýän bolsaňyz aýtsaňyz. 16-sy. Bähmeniň 16-sy, hawa, february aýyňam 5-i. Hawa, indi umuman şu bolup geçen ýagdaýlar hakynda bir aýdyňlyk girdirmek üçin men başga-da dostlara ýüz urdum. Kabul etmediler. Weli siz kabul etdiňiz. Şu sebäpden sizden minnetdar. Hawa. Ine birküç gün mundan öň 40 çillämiz hem doldy. Bu taýda Amerikada oňa Grand Hug Day diýýärler. Day aýynyň birinji gününden başlaýar, february aýynyňam ikisinde gutarýar. Şo günden bäri bizde ýagty, güneşli hawa bar, birküç gün bäri. Ondan öň-ä garaňkylykdy. Ýöne men haýran galýan, şo edil 40 çillämiziň dolan güni bularda Groundhog Day diýýärler. Bularda-da şol indi gyş sowugy bitdi, indi ýeňil sowuklar başlar zat diýip zat etýärler-de. Oňa-da biz 40 çille diýýäris. 40 çillämiz doldy, indi kiçi 40 çille bar-da öňümizde. Hawa, sag boluň, muny ýöne bir şo zat üçin aýtdym. Indi gürrüňi dowam etdireýliň. Biz umuman şol soňky gije türkmen aktiwistlerini tutdular, şehit etdiler, jeza berdiler, ondan soň hem öldürdiler. Şoňa deň gürrüňimizi etdik. Indi umuman Şu prosesiň taryhy ähmiýeti näme, näme zatlar sebäp boldy, näme üçin biziňkiler şu ýalňyşlary etdiler, gaty häkimiýete ynam etdiler we bir äwmezek hereketleri edip edipdirler şo wagtda-da. Hernä biz-ä ýaşdyk o wagtda, kän zatlaryň içinde däldik, weli siz dostlar şu ýagdaýlaryň içindediňiz şo wagtlar we Şo ýagdaýlary bizden gaty oňadrak bilýänsiňiz. Men egerdäni haýsyňyz gürrüňi başlajak bolsaňyz başlaberiň men ýörite at tutup durmaýyn. Haýsyňyz başlajak bolsaňyz başlap gürrüňi dewam etdiriberiň. Sag boluň. Men Rugsat berseňiz onda men başlajak. Jelil bolýa? Sag bol, sag bol, Gazak başla. Ýadyňyzda bolsa, biz geçen gün iň soňky gün stadyň, ýagny Türkmensähra şoralaryň merkezi stadynyň yngylapdan soňra uly roly boldy, ähmiýeti boldy, taryhy ähmiýeti bar. Biziň taryhymyzdan hiç wagt öçmez diýip hesap etýän we hem Eýranyň taryhyndan. Oň sebäpleriniň üstünde gitmäýin-le. Şondan şu sada şu soňky günüň üstünde biraz durduk soňlarynda. Ýagny bir jemlendi, bir näme üçin şu ýalňyşlyklar, ýa şu hatalar ýüz berdi. Bir zatlar aýtdyk şu sada. Ýöne indi doly bir ýyla Bir ýyl diýemizde, ýagny yngylap bolýar, memleketde režimi, diktatoriýa, Pehlewi, Äzinow, Şahanşahy aradan gitýär we ýerine bir şeraýty demokratik azat emele gelýär. Hop, her haçan ýagny Eýran ýaly keşwerde şoň köp milletli, köp dil bar, köp kultur bar, köp medeniýet bar. Bular bir-biri bilen gatnaşjak bolsa bir demokratik şeraýatda Dünýäň her ýerinde ol ýanak bir şeraýyt emele gelse, goşa häkimiýetlik döreýär. Biränki hökümet ýagny halk bilen bile ortak bolmaly bolýar. Ozam halkam özüne görä bir ygtyýarat almaly bolýar. Şoňa umuman demokrasiýa diýýärler ýa goşa häkimiýetlik diýýärler. Indi Eýranyň beýleki ýerlerinde nähili bolan bolsa bolandyr, biz hemmämizem bilýäk, otap gürrüň edip durmajak biläk, biz öz türkmen sähramyzda şol şeýle bir şert döredi. Indi şo taýda biz esasy kemçiligi ýadyňyzda bolsa bir guramalaşmak we bir otagy pikir emele gelmek derejesine Şu şu ýerde al iş alyp barýan ýer ýerimizde şu halat şu kemçilige jogap berilmedi. Netijede wagtynda meseleleň hadysalaň yzyndan gitmeli boldy. Meselem. Dykgat eden bolsaňyz, ahyrky gün Merkezi stada nirden habar gelýär? Newşirwandan habar gelýär. Näme bolupdyr? Zabylly bilen türkmenler Amrolyň töwereginde, Jelil ýaňky Esediň günbatar tarapynda diýdi. Aralarynda bir yhtylaf döräpdir. Şony gelip habar berýärler. Şo habaryň yzyndan näme? Tumaç özüni muwazzef bilýär. Tumaç näme rababatdy? Daşy rababatyň mesguly esasan rababaty Tumaç alyp barýar. Stadyň rabytasynda. Onsoň näme şoň bilen bir Jelil ony geçen gezek gürrüň berdi nähili gidip geldiler. Diýjek bolýanym bir sazmandehi muşahhas ýok. Näme üçin ertir tezarat boljak bolup dur, şäherden bir süreýdämi howply habarly gelip dur, adam dykgat etmeli zatlara çagyrýar. Weli ol gören adamsyna-da hiç bir ony ýanakdan howp ýok. Beter dämi mesele diýip göz öňünde tutup durmaly däl. Ýönekeý her gün bolup duran bir zat diýen ýaly hesap etýär. Onsoň bize Sazman Fedaýany Halyl Eýrandanam bar ahim kadrlar ýany kömek üçin ýollanypdy. Bu kadrlaňam bar ahim hiç no otada huzury ýok şo gün agşamda we beýlekilerem bar ahim Tumaç bar men bar bilmedim bir towar oglanlar bar ýany wazwete kabul edilipdi. Hiç mahal ýany bir jelese syýasy bir tählil ýurtda nähili üýtgeşiklikler bolýar haýsy tarapa çekilip barýar. We indi geljekde nähili bolar, şumat nähili durumda, geljekde nähili görülýär, hiç hili bunýanak bir jelesele bolmaýardy. Üstesine, emniýeti jembedenem bar ahym, olar özlerini wezipe bilip, statda we statdaky aktiw, ýagny kadrlaryny, adamlaryny goramak üçinem bir onçak çäre görmändirler. Netijede, şu gije bir tötänden halat ýanak bir halatda gijäň ýarynda, ertir bir howply günde şäherde bir hassasiýet däm atmosfera häkim bolup durka, gije hem statda gijäň ýaryna çykyp gitýärler. O gijäň ýarynda däl hem kontrol merkezleriniň üstünden geçmeli bolýarlar. Otada olary saklap alyp galýarlar. Biziň biziň bilýän maglumatymyz şu derejede. Indi biz kemçiligi we eşgallary şu derejede aýtdyk. Ýöne men pikir etýän bir esasy noktalarda şu geçen bir ýylyň içinde bir durup geçsem, men pikir etýän biz ýagny meseläň bir aýdyňrak ýagny üstüne çemeleşip bilerdik-de, açygrak zat edip bilerdik. Meseläni ara alyp bileris. Biz men ýaňky ýaňky aýdan zady yzyna bir zady goşjak bolýan. Ýaňky şo şo gije sen aýtdyň-da, şu dört nefer tutdular, äkitdiler. Hemme şolar el şol işi edenlerinden soňram şolar stada gelip bir habar-da berdiler. Şol habary-da men aldym. Hemme men bir özümdim. Ýanymda Täşli bardy. Ikimizdik. Bize ne bir zat aýdylypdy, ne bir zat görkezilipdi, ne bir zat bir peştap berilipdi. Şol gije paslarly geldi, kafeniň agzynda kafeni tapdy zatdy. Men öňki gezek aýdandyryn. Men çykdym jogap berdim. Şolar, şolar aýan bilen geldiler. Şolar bir zatlar diýdiler. Men eşitmedim. Ýa dogry düşünmedim. Şolar ikisiniň biri. Şuny, şuny aýdyp geçse gowurak görýänler. O-da şol meniň ýaňky eden aýdan zadym-da. Şo gije hiç zady pikirini edilmändir. Hiç zady zat, hiç zat ýok. Hemme geldi gitdi, geldi gitdi. Ahyrda iki nefer bolup galdyk. Dogry. Şoň böyle bir şu her zamany tutup alsaň şol ýana, ýagny şol ýanak diýýänim, görýäň ki içinde bir görünmeli çäreler, görülmeli tedbirler görülmändir. Meselem aýdaýyn-da, biz iň möhüm bir hassas zaman näme, biziň türkmen sähramyzda şo ekilen, gasby edilen ýerleri ekilipdirler, şoň hasylyny kim almaly? Otam obaçylar, oba zähmetkeşleri biz diýýär, 20-30 ýyl bäri diýýär, gözümiziň alnynda biziň ýerimiz ekip orup alyp gitdiler. Indi bize nobat geldi. Halk ol hökümeti ýykdy, şolara beren şu ýeri beren hökümeti. Indi biz öz ýerimize özümiz eýe boljak, ekilen hasyla ola bize bergili diýýär. Näme üçin oly ormaly diýýär. Osaň men bilen Tumaç pahyr ikimiz näme iki gezek Döwleti muwakgat Bazargan diýýärler. Bazargan yngylapdan öňçäk näme Humeýni elan etdi, halkam ses berdi, täýit etdiler. Ol döwleti muwakgat gurdy. Hökümetem döwlet muwakgatyň elinde. Olaň Bazarganyň bir hezbi bar, ady Nehzeti Azadi. Meselem, Magula bendi edeninde şynaht kesip etjek bolsaň, bir liberal, mezhebi liberal bir hökümetdi. Ýagny hezipdi we azadi etigatlary bardy. Şol Duktor Resuli şolaň Bazarganyň ýörite namaýynda edip Türkmensähra ähmiýet berip iberip kümmetde mustagyr etdi. Biz şoňa bir gijäň içinde iki gezek bardyk ta daňa çenli şo taýda. Daňda sähet dörtde üç ýarym dörtde çykyp gaýtdyk. Ýöne muwafak bolduk şol telefon edip kepleşdi okey berdiler şony obaçylar oba zähmetkeşleri öz ýerleri öz mülkleri indem özleri eýe bolmaly şoň hasylyna. Onsoň bize bir ulakan muwaffagyýet etdi. Ýöne biz kümmediň ileri ýanyndan, ta gaýrasynda bolýan öýümize gadar gijäniň daňyndan pyýadaja gaýtdyk. Kämahal itimiz otadan-butadan bir it urýardy, galhyn garşylykdan çykýardy. Elimizde-de bir kagyz-galamdan başga hiç zat ýokdy. Bu nämäni görkezýär? Ýagny görkezýär, şol hiç hili bir tedbiri görülmeýär. Mebada bardy-geldi Bir zady boljak bolsa şular name bir hefazat etýän bir daşdan ýakyndan uzakdan göz göz altyna alyp duran bolsun datlaryna ýetişsinler hiç zat ýok hiç çäre Gaty gaty äwmezek bu. Görkezýän mesele bar ahim hiç kimde ol ýana o derejede bir mesele ýagny baha berilmeýär. We Başga ýerden gelen näme kadrlar. Dogry, bular fedakar adamlarmyşlar. Hökümeti diktaturyny ýykmak üçin bar güýji bilen näme ömürlerinem şo ýolda, haýatlary, ýaşaýşynam şo ýolda her lähzeli gerek bolsa hazyrmyşdygynlar peda etsinler. Ýöne bu günki zat başga bir zat talap etýär. Sen bu günem bar ahim seň bilen garşy bar. Her pursatdan peýdalanyp sende zat etjek bolýar. Biz ony hamon Narahym 1358-nji Ferwerdin birinji aýynda Nowruz wagty özem bütin eýranlylaryň baýramçylyk tutup duran wagtynda biziň bir azat mitingimize-de rakyp şolar musallahana hemle etdiler. We her şolaň özleri şo sazmanyň iberen kadrlary aýtýarda şu ara düşüp dämi ara meseläni çözmäne kömek etdiler. Şolar aýtýarlar biz şo tarapa olar bilenokdylar biz fedaýy diýe biz döwletiň eýesi bilen gitdik diýe. Ýöne şo taýda gelenlerinde şu taýda kommunistleriň birini goýmalylar hem biriniň şu taýsyny gabrystana kommunist etmeli diýýärler. Ýagny türkmenler hemmesini kommunist tanýarlar. Türkmeniň haky bar diýip hiç kim pikir edenok. Hawa, diňe şony agzyna alýarlar. O bir bahana. Sen bir urmak, öldürmege etigazy bar. Şu madda çenli näme? Şular şeýdip näme? Gelýär. Bu günem mundan beýläkligine şulary gymyldasa urup, Hiç wagt ebrazy wejub etdirjek däl. Ýagny mendem ba, meňem hakym ba diýdirmejek. Bilýäňmi? Şol şu günem bar, gelşekde-de bolar, hemişe-de bolar, çäre-de görmeli bolar, her kim görmese utdurar. Ýöne mesele biz şady bilmeli zadymyz, biz uzyn zaman bäri üstümizde plan dökülip gelýär, bizi gündelik wezipelerimiz aňlamazlyk, bilmezlik üçin gijä galmak üçin, beýlekilerden ýagny wagtynda duýman galmak üçin bir topar işler görülýär. Mysal üçin, indi biz daş ýere gitmäli, şo on dokuzynjy Bähmen a, Bähmen 1358 yngylap bolundy, yngylapdan iki gün, üç gün öň çäkdändi şo. Biz, biz Bender Türkmende şo on dokuzynjy Bähmeni ýatladyk, merasim geçirdik-de. Weli şo günem kümmede Uzakdan näme Merwiň araçägiň ýakynlaryndaky türkmen bir obada obaçylary, bisowat adamlary ýygnap getirip, kümmetde Sazmany Sabak, Sazmany Emniýet, ondan soňra Şährbany Žandarmeriýa ikisi bilelikde. Bir türkmen ahun bardy, ondanam peýdalanýarlar. Getirip şol meseläni döretdiler. Näme üçin? Şolaryň habary bar, şu yngylap boljak, hökümet ýykyljak bolup dur. We olar merkezden, ha merkezden hem habarly, BSIM bilen habarlaşyp durlar. Weli türkmenlere bir güýmenje zat etýärler, şo gün başga bir zat bilen maşgul teýýarlanmasynlar, ertir baryp şärbanyny aljak bolsalar, žandarmerini aljak bolsalar, ýene bir hökümetiň beýleki zatlaryny alyp näme eýläp özlerine şo taýda bir hökümet elan ederimka diýip seni güýmeýärler. Şo plan öň dökülgili. Bender Türkmene gelemizde biz şo gün kümmede gitdik-de ertisi, ýigriminji bähmen güni. Ýigrimi birinji bähmende-de bar ahym, yzymyza gaýt. Gelýärkäk biz minibusyň içinde habary eşidip gelýäk. Radio Tehrany açypdyrlar, biz oturaly-da diňläp otyrlar. Tehranda hereket bolup dur. Gürgen şäherinde-de hereket bolup dur. Näme oň ady, ýaňky Şärbanyýa dökülýärler. Biziň hemsaýamyz bardy, şo Şärbanyň näme, polis Şärbanyda polisdi. Paswan diýýärdiler. Şony öldüripdiler. Men öýe gelip ýetemde, şoň näme ölüminiň habary geldi. O türkmenli ölüm habary gelende bir adam ölende gygyryp aglaýarlar. Onsoň näme şondan bilip galdyk. Biz şo taýda motosiklet bilen bir bendere gitdik. Bendere baramyzda görsek Şärbany bilen žandarmerini Homeýniň tarapdarlaryna beripdirler. Olar bender türkmenine on prosentem bolmaýarlar. Ýüzde onam bolmaýarlar. Şo hem Efser Şärbany, Fermande Şärbany, žandarmeri ikisem özleri çagyryp şulara berýärler. Türkmenlere bermeliler şu tadyny. Görýäňmi? Indi häli kimseň öz dilinde okatmaýarlar, ýurduň basyp alýarlar, seni derbi-dagyn etýärler, beýlekilere ýagny gul edip goýýarlar. Her ola-da saňa halan wagtlary bir proje äkitýärler, bir bernama dökýärler, şoň esasynda-da seni wagtynda bilmeli zatlaryňy bildirmäni etjek işlerini alyp barýarlar. Biz soňra Ýadyňyzda bolsa, isfend aýynyň on dokuzymy şu medenelerde Kamil Şärbany žandarmeri türkmenleň eline geçdi. Şony ýedi-sekiz aý biz saklap, soňra däm täwil berdik. Ýöne, şoň içindäki perwendele bar, bu husus bahşi zitdytylatynyň. Bilýäňmi? Hatda şoň tarapyny baryp bir gezek elimiz bilenem gözlemedik şony. Näme üçin ähmiýetine düşünmeýäris. Biz bilen näme, işleýän oglanlaram näme, soňra bizden inşap edip, juda bolup gitdile, falan etdile, birem agzanok şony, baryp şu taýda bizem şu taýyny göreýli, şu madda çenli nähilli biziň adamlar kimleri habarçyn edipdirle, kimleri beraky nähilli gullanypdyrlar, näme edipdirler, bir öwrenip galaýly ýa bolmasa şony bir kitapça edip çykaraýly meselem, hiç zat edilmedi. Bir komite-de, bir dary-desse-de, bir üç neferem ýygnanyp şony mutala edeýin diýmediler. Biz özümizem narahym gündelik işler bilen meşgul bolup galdyk. E, gözle, sen aňyrdan gelýän ýetmezlikler dowam edip gelýär. Näme üçin bir millet özi özüne hökümet, döwlet bir zat gurmasa, özi özüni edara edip bilmese, hemişe şol wagtynda bilmeli zadyny bilmeýär we bildirilmeýär. Sebäbi hökümet başga biriniň elinde, saňa bir güýmenje döretýär, şo güýmenje bilen näme, güýmenje ýagny meşgulyýet ijerýär, şoň bilen hem seni meşgul edip goýýar, senem bilmän galýaň. Men gysga jogap berdim öýtýän-dä, indi metal urjak bolsak metalam kän gaty. Näçe diýseň bar. Ýöne şo kemçilik bar, biz şurewi gidemizde-de gördük. Türkmenler öz Jemhuriýet Türkmenistanda kanun çykarýarlar, obadan şähre geljek bolsa öý hökümet berýärler şurewide. Sosialisti hökümet diýip. Şo öýe sen nobata durjak bolsaň öý almana türkmen bolsaň obadan gelýän bolsaň türkmen ýenok obadan gelýäne diýýär 5 ýyl öň sabygasy bolmasa nobatda goýmaýarys diýýär. Obadan kim gelýär? Türkmen gelýär. Pamygy kim ekýär? Türkmen ekýär. Mal-garany kim bakýar? Et berýär, süýt berýär, tawuk berýär, ýumurtga berýär, beýleki hemmesini şol türkmenler, obadaky türkmenler ekýärler. Şolary şähere getirmeýärler. Onsoň şäherde kimler bolýar? Gaýry türkmenler bolýarlar. Ermenistandan gelýär, Belarussiýadan gelýär, Gürjüstandan gelýär. Olara munýanak dämi, öňünden hiç zat keselenok. Derrew atlaryny alynýar, hemem şolara basymam öý berýärler. Ozal sen şäherleňde türkmen 30 prosent hem bolmaýar. Ozal näme bolýar? Türkmen şäher şäherlik ýa derejesinde kultury ýetmeýär. Kultur kemçiligi hem döreýär. Şol ýanak bir halk ne öz taryhyny alyp esasynda äkidip bilýär, ne beýleki zady analiz edip bilýär ylmy derejede, ne şoňa jogap berip bilýär, etmeli işini etmäne bir gabylyýet tapyp bilýär. Gabylyýet ýagny başarjaňlygam tapyp bilmeýär. Hatda bilende-de edip bilmeýär. Bilýär şu kemçilik bar. Partiýa döretmeli, näme etmeli, näme etmeli, mysal üçin, ýöne basym daşyndakylar olar bir-biriniň janyna salýarlar. Bir-biri bilen çörňeşip galýarlar, soňra naumyt bolýarlar. Näme üçin? O gerek derejede şäher kulturyny almandyr. Gerek derejede bu günki zamana uýgun bolar ýaly, özüni update eder ýaly dereje başarjaňlyga ýetmeýär. Iranda-da bolsa şeýle, Owganystanda-da bolsa şeýle, saňa şony, şu şeraýaty döredipdirler, şo guýyň içine salypdyrlar. Hop ony ýokardaky döwletiň Türkmenistanam o wagtda öz başyna öz zadyna zat çykaryp bilmeýärdi aňyrda Orsýetdäki oturan uly häkimiýet bar onuň zadyny diňlemeli bolýar o zatlar olardan çykýandyr ýöne Şu zatlara seredeňde o gün telewizionda BBC-de şu Ibn Haldun, Abdurrahman Ibn Haldunyň gürrüňi gitdi-de. Weli şu taýda aç-açan aýdanoklar hemişe demokrasi, demokrasi obadaky, çöldäki ýaşaýanlardan şähernişinlere pähim şähernişinlere girdirilýär. Ýeke olaň hereketi däl. Şu şäherdäki oturan häkimiýetden närazylar we ony ony burokrasiýa bilen garşy bolanlar gelýärler olardan isleýärler ki gelsinler biz içerden kömek edeýli sizem daşardan geliň şu häkimiýeti ki milleti iýip dargadyp oty ýurdy dargadyp oty we ýaňky tejemmulperesti ösüp barýar, hemme zat ösüp barýar, gel muny dargadyly, bir häkimiýeti demokrat guraýly diýýärler. Şu Ibn Haldunyň esasy teorisi we ýok telewizion gürrüňinde muny hem aýtmaýarlar. Ýöne Ibn Haldunyň esasy ähmiýeti şonda, mydama demokrasi haşiýenişinlerden merkeze tähmil bolupdyr diýýär. Olar gelipdirler weli soň soňy bilen diýä öwrenişip diýä özlerem şo tejemmulperestiň içinde diýä özlerem soň soň diýä näçe nesilden soňra burokrat bolup gitdiler diýä. Indi indi şu ýerde biziň dur dur indi biz gürrüň etýäris şu şu jerýanyň şu Türkmensährada bolan jerýan edil şo jerýan şo zat. Türkmenlerden hereket bolýar. Içinde-de döwletiň içinden hem häkimiýetden hem häkimiýetden närazylar gelýärler Türkmensährada kömek etmäne şoň içine girýärler. Weli biz şo şo zat hiç muwaffagyýete barmady. Näme üçin barybilmedi? Näme üçin ýeňilmek ýeňilmege sezewar boldy? Bu ýerde bir towar zatlar bar, açmaly. Ol külli Irana şamyl boldy. Külli Iranda demokratik bergarar bolmady. Bir Türkmensähra däl, ýöne Esasy biziň gürrüňimiz hem şo. Esasy biziň gürrüňimiz hem şo. Men şony aýtdym ki, haşiýeden demokrasi merkeze tähmil bolupdyr. Ýok, biziň meselämiz däl şu mahal şol. Biziň meselämiz Türkmensährada bolup giden zatlary Biziň meselämiz şol. Biziň meselämiz şo. Sebäbi näme üçin, näme bolýar bilýäňmi? O merkezden demokrasiýa motagatlar, häkimiýetden narazylar geldi, gelýärler biziň içimize we biz bilen hemkary. Weli o şeraýaty, öňki şeraýaty taryhy ýok. Biziň arkamyzda bir olakon bir döwleti otyr ki, aslynda özi gelip bizi urupdyr. Mundan näçe 50 ýyl, 60 ýyl mundan öň. O urup şo Eýrana bizi boýun eňdirip gidipdir. Eýran hem oňa gidip oňa sag bol diýýär şo wagtda. Muň bir irtibaty bar bir-biri bilen. Irtibatsyz däl. Bir taryhy ähmiýeti bar şu zadyň. Onuň-a dogry. Ýok, biziň gürrüňimiz irtibatyň üstündäki. O biziň gürrüňimiz hemme zady almaly şu ikinji bölümi biz küllen şuny berresi çöz küllen aýlanyp şuny berresi etmegiň üstünde gürrüňi alyp barýar. O siz gürrüňiňizi aýdyberiň, ýöne men goşmaça bir zat diýdim, ony siz Jelil sen isleseň sen dewam etdir. Ýok, men men gürrüňiňizi şol bir bir biziň eden işlerimiz şoň üstünde gürrüň edip otyrys. Kanundy, ondan sitatdy, ondan soňam biz aýtdyk. Biziň biziň medeniýet zadymyz ne ne bir hezbimiz barmyşdyk, ne bir şuňa teşkilatymyz bar. Biz şuňa bakda bu tarap bilelikde işlemäne tejribämiz ýok. Hemme zat şahsyrak bolýardy. Ha, tejribämiz ýok. Esasy hawa şoň üstünde esasy gürrüň. Näme üçin bizde tejribe ýok? Näme üçin bizde ýok? Nä näçe nesil ýitirdik biz? Tejribeli adamlarymyzy ýitirdik. Ha. Biz biz şony gürrüň edip otyrys. Şu tejribeli adamlar gidip hemme kişi bar. Ýeke-ýeke işläpdirler, ýeke-ýeke bolupdyrlar. Her kim, her kim öz zadyny bilip, jem, jem bolup bile işlemäli bir hezp bolsun, bir bilelikde, bilelikde öwrensinler. Bilelikde şuny zadymyz ýok. Gürrüň şonda. Biziň islegimiz-de şol. Näme üçin biz okuw gerek, hat gerek, türkmençe mekdep gerek diýip başladyk. Şol, şol, şol medeniýeti ýitjek boldy. Sen hemme şol dogry däldi. Dogry. Hop. Bilşiňiz ýaly, näme, dördünji isfend 1357-de birinji kanun kümmetde guruldy we iki gün, üç gün, üçünji gün bolmanka şol kanun ferhengi syýasy boldy, ýagny ferhengi bolup galyp bilmedi. Ondan soňra ta on üçünji Isfende çenli, ýagny dokuz günüň içinde hem Akgalada gurulýar, hem Bender Türkmende gurulýar. Bender Türkmenden soňra Kümüşdepe, Höjenebet, ýagny Türkmensähraň garp tarapynda. Onsoň Türkmensähraň, ýagny dogy, şark tarapyna geçenimizde-de Kelalada gurulýar. Weli şu aralykda Kümmetdäki kultura ojagyň Umury Rustaýy diýip bir bölümine gaty gelýärler, murajat etýärler şu şeraýatda yngylap bolandan soňra. Türkmensähranyň hemme ýerinden, ýagny bir Türkmensährada däl, belki bara hem o Türkmensähra umuman näme Mazandaranyň içindedi. Mazandarandan hem Horasandan her ýerden otadan butadan türkmenler daýymam gelip durýar. Onsoň bi sebäp bi sebäp bolýar şol kanundan özbaşyna bir ýer bellemeli bolýarlar. O mahal kümmetde kanun kitaphanada Bagy Milliň kitaphanasynda ýerleşýär. Şondan aýryp aňyrda şoň ýakyragyndan bir ýerden ýer belläp täze bir jaýa göçürýärler. Şoň yzyndanam näçe sany kanun döredi, ondan soňra bir topar şuralar döredi. Bularyň arasynda bir hemaheňgi etmek üçin, sazlaşdyrmak üçin bir merkez gerek bolýar. Netijede 25-nji isfend 1357-de, ýagny yngylapdan nälerse taryban bir aý soňra diýsek boljak, Ýagny Stad-e Merkezi Şorahaý Türkmensähra hemaheňgi ýa sazlaşyk döretmege gurulýar. Indi ştada görä kanun bilen pişgamlaň teşkilaty garyşýar ştada. Ýagny kanun özüne bir özbaşdak bir dämi merkezi hemaheňgi döredip bilmeýär. Kanunyň hemaheňgisi şo Stady Merkezi Şoraha salynýar. Şoralaňam näme hemaheňgisi şu tatda salynýar. Onsoň şu aralykda bir sazman bilenem şo tadaky aktiwistleň türkmen faallarynyň türkmen aktiwistleriniň gatnaşygy nähili bolmaly diýen zat Orta çykyp şoňa jogap berip şony belli edip bir mynasybat muşahhas dämi iki tarapa-da peýdaly bolsun emele gelmeýär. Netijede özüne görä ýaňky aýdan kemçilikleň näme şoň şunýanak bir şeraýat bir garmaşyk şeraýatda hiç zat bir aýdyň aç-açan däl belli röwşen bolmadyk Aýynnama bilmedim gerek ýagny munasybaty tenzim etmek üçin. gerek bolan kararlar belli bir punktlaryň üstünde durup şony çözülmändir. Netijede şo garmaşyk, şoň garym-gatymlyk dämi dowam etýär we zamanyň geçmegem özüne görä heý mutalybat döretýär, heý mesele döretýär, şo meseleleri wagtynda çözüp durmaly bolýar. Bir bir topar zatlara ýetişýärler, ähmiýet bol ähmiýetli zada, mysal üçin ýaňy aýdyp geçdik. Oba şoralar nähilli orak-döwek wagty, ýagny hordadyň ahyryndan tutuň, hordatdan soňra tir aýyna geçýäňiz. Tir aýyna çenli orak-döwek orýarlar we bir topar hasyl ele getirýärler. Bu yngylabyň mähsuly bolup, obaçylary özleriniň ýagny ýerlerinden hasyl almaklary kän olary ykdysady, maly jämbeden güýçlendirýär. Şolar stada-da biz kömek edeýin diýemizde stat almady kömeklerini. Ýok bize gerek däl diýdiler. Sebäbi o taýda Ärtişiň goýuny bardy, şoň goýundan peýdalanyp bilýärdiler. We şoňa meňzeşräk ýagny kömekler bilen özüni edara edip bilýärdi. Şu mesele sebäp boldy ki biz ýaňky aýtşymyz ýaly bir topar üns bermeli, bir topar tedbir görmeli zatlary wagtynda görülmedi. Netijede Magtymgulyň aýtşy ýaly gapyllykda duşman aldy daşymyz, dargatdy her ýana deňi-duşumyz. Şoň ýaly bir şert döredi. Şo şert biz şo mahal ýagny şo pursatdan peýdalanyp belki özümize bir zat gurup bilerdik. Bir teşkilat syýasy gurup bilerdik. Şol gurulman galdy. We bu güne çenlinem beýlekili bilen deňeşdireňde beluşlar, Iranda ýaşaýan milletler we türkmenler ýaly milliyetler. Kürtler bar, azerbaýjanlar bar, lorlar bar, bluçlar bar, araplar bar, türkmenler bar. Türk şolar bilen türkmeni deňeşdireňde türkmeniň başarjaňlygy sazlaşmakda we guramalaşmakda beýlekilerden zeýif çykýar. Hem san taýdan az bolýar, hem ýaşaýan ýurdumyzyň, mäntagamyzyň jografiýaý-syýasysy, jeopolitik, ýagny tarapdan öň kän bir çäreler görlen ýer, heniz şol dowam edip durýar. Öň Eýran bilen Şurewiň merzi, meselem merz, iki däne ordugan merzi bolsa, şol öz ähmiýetini ýitirmäni öňki ýanak dämi öz güýjüni ýitirmän gelýär. Şol bir diwar ýanak bolup emel edip durýar. Weli sen Azerbaýjana gitseň, Kürdüstana gitseň, Bulujystana gitseň beýle bir şert ýok. Öňem ýokdy, häzirem ýok. Azerbaýjanda bar, Azerbaýjanda öňem bardy, häzirem barmyka? Ýöne häzir Azerbaýjanyň ýagdaýy biziňkiden gowy hawa. Azerbaýjanda biraz köp bolýarlar. Ikinji hem bar, hem hem Türkiýe bilen merzleri bar, hem Şurewi bilen. Onsoň o Şurewi tarapy mümkinmi biziňkä meňzeş bolsun. Weli Türkiýe tarapy iki tarapam kapitalist bolýar. Ýagny sowuk uruş döwründe kapitalistler bilen sosialistler saf bendi etýärler bir-biriniň garşysynda. E, olara şo şert bar hem bizden kän amatly bolýar. Öňki döwürde, SSR döwründe, Şurewi döwründe. Sag boluň 44 ýyl geçdi wakadan biz 44 ýyl mundan öň 4 däne rehber türkmen Şoraýy Jombişiniň hereketiniň näme rehberleri bir şuny ýaly tutulyp näme bir aýylganç öldürdile, jenaýat etdile. Şol Eýranyň taryhynda galdy, türkmeniň taryhynda-da özüne orun açdy. Şolaň ýadyny ýatlamak, hormatyny saklamak, şolardan gerek tejribäni almak biziň wezipämiz. Geljek nesliň hem wezipesi bolýar, hemişe gürrüň edilip, şondan sapak alyp durmaly, ders alyp, tejribe alyp durmaly. Köp sag boluň. Hawa, sag boluň. Gaýrat ediň. Sizem gaýrat ediň, sag boluň. Ýatlar unudylmasyn. Men onda şu gürrüňi bitirýäris şu ýerde. Sag boluň.